Men özümi aýamadym hiç ýerde. Gaýgyda, hesretde, şatlykly günde. Aglamda geň galdy terki dünýäler, Bagtlar geň galyp bakdy gülemde. Söýemde şeýle bir ýürekden söýdüm. Onuň bir öýjüginem boş goýmadym men. Adam söýsem, kimligine garaman, Söýdüm üstünligi ýetmezi bilen. Maňa bolsa beýdip ýörme diýdiler. Seniň bu bolşuňa diýerler tentek. Sen entek ýaş ahyr, saňa gor gerek. Seniň bar geljegiň öňde entek. Men özümi aýamadym hiç ýerde. Gorum gutarar diýip etmedim müýni. Kä söýenim üçin urdular meni, kä gazabym üçin söýdüler meni. Haýyr işler üçin taýýarlyk boldum. Şer işiň tersinde goýdum men şeri. Soň görüp otursam gutarýar eken diňe berilmeýän zatlaryň gory. Diňe söýmeýänden köýmeýänleriň özgäni beýgeltjek ajaýyp syry bir gyzyl manat deý gizleýänleriň gutarýar ekeni ýürekde gory. Men özümi aýamadym hiç ýerde. Özüm bagş etdim özgeler üçin. Dogry, käte azar berýär ýüregim, oňam başga zatdan bolmagy mümkin.